Alo. Böyle dost. Böyle. Ay bölük. Ha başlık. Hormat gelayda berk. Böyle bardım ädir. Ay bölük. Geçene de koğuluna dedim bağışlardın da. Men adam tanımandım. Böyle 5 işten iş karmı. Ödedim oturup hayran galyan tanımadığımı. Böyle onu kayelimde işlep tanıttın. Onu tamam yine burada ta işte çek olyan senin. Şu tay kasap yesi ve senin oy aynı ya. Eğer oňorsan var, kıyın görmesen var, şu taýyn bir isim bir ýöretip bersen. Yok başlyk aty göramok. Ýöne bir hil garýagdyň hereketlerini halamadım. Şoň üçin aýdaýdym. Bir hili adam ýamanlaýan ýalam boldum men ataýda. Hödürlen wezipeňiz üçin taňry arkasyn başlyk. Ýöne kän bir men hasap etip de ökde däl. Öýde oturan bir tükin edip oturan joramma men. Şol hem hasaba ökde, hem höwes etýär işlere. Bir iş bolsa aýdaý diýip ýördi bolyn. Şonu getirsek nähili bolar? Nähili görýäňiz şonu? Bolýa aýbölük. Anan ýana adam iň bolsa bolýa. Geçene de gördüň aý elimde 5 iş işledi. Iň sonunda näde gitdi? Hatda bir 2 aýdan olsa da bolýa da onu şu taýyna jagamen. Häzir kyn görmesen oýuny warsaň jaňat, bu jagaga da gelsin. Taýyn tanıştyraly nähili bolýaka galandan. Gelen soň gurlaşyp göräýär söýdüm. Bar gaýratda jaňa-daýda. Bor başlyk häzir jaň edip aýdaryn men çağırar. Alo. Selvi gowmaya daýlan. Hawa gowmay bölük. Hawa gowda şükür etýärsiňmi sagaman? Hawa işläp berdim. Selvi seret hasap etibi iş çykdy aýdaý diýipdiň de şu wagt başlyk adam gözläp otyr. Onuň menem seni hödürledim bolyn gel bilýärmi häzir başlyk bilen gurlaşmana. Bolýa baraýar. Bolýa ana garaşýan häzir SMS edip adresy uratýan bamy? Bolýa bölük men baram. Bolýa sawa. Sawa. Salam. Salam. Geç oturaýyn. Bolýa. Hoy, joram, geldiňmi gowmaya daýlan? Hawa geldim ay bölük. Başlyk ýanky diýen joram Selvi. Selvi, bular meň başlygym Begenç. Tu öleme, aýbölük. Güzel uğurlu. Galandan işleşemizde tanatsa. Selvi, sen şu taýda hasap ýetip etmelle. Galandan häzir aýbölük düşündirer. Bolary ýaly bolsa kömek et, nesip bolsa galandan näme? İşleşip etsek tanatsa bir birer. Bolýa. Nesip bolsa işleşer. Ýör Selvi, men sana görkezdirýän medade. Oglanlar, şu görýän krasowkalaryň barysy 100 manat. Şu görýän köýnekleriň hemmesi 100 manatda. Şu görýän futbolkalaryň barysy 10 manat. Hormatly patbişiklerimiz, şu magazinde görýän harytlaryň ählisi 100 manatdan. Biziň ýerleşýän ýerimiz Taslama köçesi 74-nji dom. Telefon belgemiz 862 20 01 96.